Naalıganlar narınga ketsin. Tarınganlar talaska ketsin. Çötki yaşaymın degenler, çıraylı yaşaymın degenler kүйde yaşasın. Keçke naalıp jürgen adam bahtysız adam. Biröөнün kemçiligine naalyt. Başçısının başçılık kılganga naalyt. Gerek bolsa erkek ayalyna naalyt, ayaly erkegine naalyt. Bul yaşaw birikem düýne. Birikem düýnedegi sınawlaryň baryna naaly ile jürebergen adam bul bahtysız adam. Kaýgyryp, kapalykda naalyp jüröde yaşawyny ötkergen adam bahtysyzlyk yaşaw ötkerip atat. Bahtyly adam ya okey, ti okey. Menin awalym jakşy. Sen sonun krasavçyksyň, sen dagyn jakşysyň dep yaşagan adam bul bahtyly adam. Bahtyly adam yaşawsa oşunday bolat. Irazyçylyk menen yaşaw bul bahtylyluk. Narazyçylyk, naalyp yaşaw, kapalanyp yaşaw bahtysyzlyk. Kemir adamlar var. Ya okey, biroq sen bolboýsyň, sen jakşy emessiň degenler var. Bul tekeberlerden görünüşi. Tekebir adam özünü men sonunmун deyt, başkany tömen göret. Özünü başkadan jogary körgön sebepten başkany jamandayt, gaýbat kılat, uşak kılat, artynan süýleyt. Özünün bir özgöçü ekenini elge körsetgisi kelet. Özünü uluu sezgendigini elge bildirgisi kelgendikten başkalarga daim narazy bolup nalyt dagyn özünü eň mykty adam oýlaýt. Bul tekeberlerden özgöçölügi. Bekerinen beýişden aşy barby? Nalganga atabızdan başı barby? Kaýgyryp yaşap jüreberbeý, kuwangılaçy, jylmaýgylaçy, irazy bolgylaçy, açyp kabak kaşyň aldy. Kim 21 gün nalybaý, uşaktabaý, turmuşuna irazy boluwunu üýrense, al kişi tapdakyl özgörüp, rahattanyw menen yaşap galat. Nalu biröwni uşaktaw den solukka ters tasirin beret. Adam nalyp yaşaw menen oruga çaldygyp galat. Rak bolup orugandardyň 80% yaşawsyna nalygan kekçil adamlar eken. Adam denesindegi en güçlü energiýa bul irazyçylyk. Allah'tan bergenine irazy bolup yaşaw en güçlü energiýa. Sınawlarga sınbagyn, yaşawyňa nalyba. Sınawlar kelse bügülbe, Hudaý bergenge şügül de. Nalybaý, narazy bolboý yaşawga umtylyp hareket kılaly. Üýüň bolbosa kwartira bar, unaň bolbosa taksi bar. Bugün jok nerse erteň bar. Bugünkü gün menen ömrüňiz bütüp kalbaýt. Keleçegimiz bar.